Häzirki zaman hukuk döwletlerini döwlet häkimiýeti häkimiýetleriň bölünişigi ýörelgelerini esaslanýar. Häkimiýetleriň bölünişigi ýörelgelerini laýyklykda döwlet häkimiýeti kanun çykaryjy ýerine ýetiriji hemde sud häkimiýetlerini bölünýär. Döwlet häkimiýetleri biri-birinden garaşsyz bolup öz aralaryny deňagramlylygy saklaýar. Türkmenistanda kanun çykaryjy häkimiýet mejlisleri, ýerine ýetiriji häkimiýet hökümet ýagny ministrler kabineti. Onun başlygy Türkmenistanyň prezidentidir. Sud häkimiýeti kazyýa tulgan bolup, Türkmenistanyň kagy ýüzüne sudlar garaşsyzdyr. Bu üç döwlet häkimiýetleriniň her haýsysy biri-birinden garaşsyz bolup deňagramlylygy saklaýar. Öz başda hereket edýär. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Türkmenistanyň kanun çykaryjy häkimiýeti iki palataly ulgamy öwürmek maslahat edilýär. Meselen Birleşen Ştatlaryň Kongresi iki palataly bolup, onda wekiller öýü we senat bar. Türkmenistanda gödüňüne tutulýan iki palataly ulgamny 2017-nji ýylda täzeden dikeldiren halk maslahatyny kanun çykaryjy häkimiýetiň hatyryna goşmak gödüňüne tutulýar. Tanqidçiler Türkmenistanyň häkimiýetleriň bölünişigi ýörelgelerini ýerilmeýändigini aýdýarlar.